Türkmenistanyň Mary welaýatynyň Baýramaly etrawynyň häkimetleri daşary döwletlerde ýaşaýan türkmenistanylaryň dogan garyndaşlaryna ýurt daşyndaky raýatlaryň garşylyk toporlaryna goşulmalygy barada nowatdaky gezek duýduruş berdi. Şeýle-de Sebitde we Daşoğuz welaýatynyň käbir territoriýalarynda VPN ulgamlary çäklendirildi. Bu çäklendirme we duýduruş goňşy Gazagstanda uly ýangyjynyň ýokurlanmagy sebäpli dören protestleriň ýurdun çar künjegindäki şäherlere ýaýran mahalyna gabat geldi. Adatlyk radiosynyň Mardak habarçysynyň maglumatlaryna görä, soňky günlerde Baýramalynyň kanun goraýjy edaralarynyň işgärleri daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanylaryň dogan garyndaşlarynyň öýlerine aýlanyp başladylar. Olar jemi 3 adam bolup 2-nji ýanwardan bäri öýlere aýlanýarlar. Olaryň ikisi raýat geýimligi ýene biri özüne degişli geňeşligiň ýagny owanyň polisiýa edarasynyň leytenanty bolup raýat geýimlileriň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň ýa-da migrasiýa gurulunyň işgärlerdigi çaklanylýar. Dip oğlu daşary ýurtlaryň birinde okuyan we işleýän efirde adynyň tutulmadygyny soran Baýramaly ýaşaýjy 6-njy ýanwarda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan bir näçe Baýramaly maşgalanyň sözlerine görä, kanun goraýjylar raýatlara daşary ýurtlardaky howsarlarynyň garşylyk toporlaryna goşulmadygyny berk tapşyrýarlar. Olar watanymyza garşy gidýän adamlar köpelli. Daşary ýurtlarda okaýan ýa işleýän dogan garyndaşlaryňa da berk tapşyryň. Şol adamlara goşulaýmasynlar hem diýdiler. Dip Baýramaly ýaşaýjy aýtdy. Adatlyň baýdylanlar barada Baýramaly etrap polisiýasy bilen habarlaşyp, goşmaça maglumat ýa kommentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Türkmen hökümeti daşary ýurtlardaky türkmenistanylaryň sany barada statistika maglumatlary jemgyýetçilige äşgär etmeýär. Ýöne adatlyň çeşmelerine görä, diňe 2019-njy ýylyň ýanwaryna çenli 10 ýylyň içinde tas 2 million adam Türkmenistandan çykyp gidipdir. Güýçli ykdysady krizis sebäpli ýa yaramazlaşan durmuş derecesi müňlerçe Türkmenistanlyny daşary ýurtlarda iş gözlemäge ýa-da ýurdu hemişelik terk etmäge mejbur edýär. Bu aralykda habarçymyz Sebitde we Daşowzaky çeşmelerine salgylanyp, ýurdun Demiradyk welaýatynyň käbir territoriýalarynda VPN ulgamlarynyň işlemeýändigini habar berýär. Etrapda VPN usullary hem häzir bu ulgama birikdirip bermeýärler. Olar raýatlar YouTube we beýlik ýapyk saýtlary girmez ýaly munyň hökümet tarapyndan böwetlenýändigini aýdýarlar. Dip habarçymyz efirde atlandyrylmasylygyny soran yerli ýaşaýjynyň sözlerini getirdi. Türkmen häkimetleriniň VPN ulgamyny çäklendirmege we daşary döwletlerde ýaşaýan türkmenistanylaryň dogan garyndaşlaryna duýduruş bermegi barada adatlyk mundan ozalky ýyllarda da ençeme gedek habar beripdi. Adatlygy türkmen häkimetleriniň häzirki duýduruşlaryna nämäniň itergi berendigini anyklamak, ýokarda hem belleşimiz ýaly bu barada yerli häkimetlerden kommentari almak başartmady. Ýöne habarçymyz bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan harby ofitser häkimetleriň duýduruşynyň we VPN-niň çäklendirilmeginiň goňşy Gazagstanda dören köpçülikliň protestleri bilen baglydygyny aýdýar. Biziňkiler ýagny häkimetler sähel depeden guş uçup geçse-de şüpheli bolýarlar. Geçen ýyl daşary ýurtlardaky türkmenleriň protestleri artanda da bize ýagny harby ofitserlere taýýarlyk derejesinde bolmagy berk tapşyrdylar diýip harby ofitser aýtdy. Gazagstandaky protestler 4 gün mundan ozal Nevite baý ýurdun Günwatar Mangystaw sebitinde ýylatyň köp ulanýan uly ýanyjynyň suwuklandyrylan Nevit gazynyň bahasynyň birden ýokurlanmagy sebäpli döredi we syýasy nägilelikleri hem öz içine alyp Gazagstanyň çar künjegindäki şäherlere we şäherçelere ýaýrady.